Halkara paraxatçylyk we ananşmak gelen hormat prezident bady. Arkadaşly gahryman serdarymyň buýrugyna laýyklykda Lewap vilayet häkimliginiň düýüplü gurulşyk dolandyrmasynyň buýrmasy boýunça gurulup dolanşyga goşulan Türkmenabat şäheriniň Adatlyk şäherçetiniň ýylatyny arasy agyz suwuny üpçünetjek suw bekediň işe girdilmegi münasibetli tutulan toý dabarysyna ýyl silagly ýaşullar, mehremi eneler, jemmeşir guramalynyň wekilleri, işçi hünärmenler, köp sanly ýaşaýjylar gatnaşdylar. Toy dabrasynyň mehmanlary täze bekadiň iş önürjilik kuwaty, bu ýere ornaşdyrylan döwrwap tehnologiýalaryň iş usullary bilen tanış bollar. 1,5 hektara gulay meýdanyny gurulan bu döwrwap desganyň gurulşy gurnumy işleri hususy kärhananyň işçi hünärmenler tarapyndan berja edildi. Bu ýerde umumy suw sygymy 4,5 ming kub metr bolan 3 tane ýapyk howdan gurulup, arasylanan agyz suwy Lewap vilayet agyz suw birleşiginden suw geçirjiler arkaly bu ýapyk howdanlara aktarylýar. Täze beket arkaly suw üçinçiliginiň bökdönşidigine gadanmak üçin bu ýerde 2 sany 632 kWh kuwatyny eýe bolan beket, şeýle 500 kWh kuwatlygyna eýe bolan dizel generatory ornaşdyrylypdyr. Örümçilik işlerine kompýuterler arkaly gödäwçilik edilip, işlere doly awtomatik usullarda dolandyrylýar. Agyz suw bekedi bir gece ýylyň dowamında 4,5 ming kub metr içimlik suwy sarpejlere getirmek mümkinçiligine eýedir.